Halkara Finanlar Günü münasibetli Mar welaýatynyň Bayramal şäheriniň Işbal köçetiniň uğruna bir sany 4 katly 24 öýli we bir sany 4 katly 32 öýli döwrewap ýaşaýan jaýlarynyň açylyş tabrasy ýokary ruh bilen gösterdi. Bu ýaşaýan jaýlary Bayramal şäheriniň ýaşaýjylarynyň buýrmalaryna laýyklykdy paýly guruluş gatnaşyklary esasyny Bayramaliýanyň ýürüýtüleşdirilen guruluşyk dolandyrmasynyň hem Türkmenawa şäheriniň guruluşyk awtohyzmat hususy kärhanasynyň işçileri tarapyndan bina edildi. Döwrewap bina edilen bu ýaşaýan jaýlary binagerlik keşif bilen tapawutlanyp, şäheriň beýleki medeni durmuş maksatly binalar bilen öz boşluk sağlaşy emele getirýär. Berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynyşda urduny, hormatly prezidentimiziň taýlasy bilen gurulan bu ýaşaýan jaýlarynyň açylyş dabrasy aýdym sally toý dabrasyna weslendi. Dabraly şäherinde ýanglanan aýdym sallar halkymyzyň milli toý däplerini giňden beýan edýän çykyşlar ajaýyp döwrümizin şirin owazly mukamlary bolup ýanglandy. Estrada aýdymçylaryň tam toporlarynyň we bagşydyr saadanylaryň hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny ösüşleriň täze biletliklerine tarap öňe barýan watanymyzy berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynyşda urny. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan belent maksatly işlerini wasp edip ýerine ýetiren aýdymlary dawara gatnaşyklaryň göňüllaryny joşdurdy. Täze ýaşaýan jaýynyň öňündäki toý meýdançasy türkmen toýlaryna mahsus şatlykly pursatlar bersendi. Dawranyň dowamyny halkymyzyň milli däplerini ýerilip, jaý toýunyň däplerini beýan edýän folklor çykyşlary bu şäherä millilik ruhun şaýdy. Döwrewap ýaşaýan jaýynyň açylyş tabrasyny täze jaýyň eýleri bu şatlykly waka bilen gutlandy we halkymyzyň has eşiretli, bagtyar durmuşda ýaşama bardy. Taýsy taýlalar edýän hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza alkyş aýtdylar. Pekin Paýkas ummany magdum bolup ýylyny täze öýleriň eýleri bolan maşgalalary, öýleriň açarlarynyň gowşulmagy bu dawra öwüşgün şaýdy. Täze öýleriň açarlarynyň gowşulmagy maşgalalar üçin ýatdan çykmajak şatlykly pursatlaryň birine urildi. Davrada ýaşaýan jaýynyň guruluşyna has tapawutdan zähmet çeken guruluşçylary hormatly prezidentimiziň adynyň sowatlar gowşurly. Soňra dawra gatnaşan ýaşy nesliň wekilleri, kümüş taşly mehrem eneler öz boşly binagerlik çözgüdüni urulan bu täze ýaşaýan jaýlarynyň içine girip öýlerde ýaşama üçin dördülen amatly şertler bilen ýakynyn tanış boldular. Gurulan bu ýaşaýan jaýynyň 2 we 3 otogly öýlerini ýaşama üçin ähli amatlyklar gözüňde tutulypdyr. Otoglaryň ýerleşişi oňaýly bolan. Bu täze jaýlarda öý almak bagty nesip eden bagtyar raýatlar, hormatly mehmanlar giňden ýadylan naz-nomatly toý saçaklarynyň başyna çagyryp, olary hödür kerem etdiler. Täze jaýlaryň otoglaryny aýlanyp gören adamlar her otoň öz boşly bedeglerini sylamak bilen halkymyzyň eşiretli durmuşda ýaşamaklar üçin uly aladalar diýen arkadagy gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza alkyş sözlerini beýan etdiler.